Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Altyn Tuw guruluşy hususy kärhanasynyň telekeçileri özleriniň çekýän zähmetleriniň miwesini görüp, täze üstünliklere tarap barýarlar. Ýyladyşgana bir näçe bölümden ibarat bolup, onda işleri ýokary derejede we ilmi esasda guramak üçin ähli şertler gödeňde tutulandyr. Bu ýerde köp möşberde hasyl öndürilýär. Ekinler suwarmak, iýmitlendirmek, howasyny çalışmak işleri ýörüýte enzamlar arkaly ýerine ýetirilýär. Ekrançylyk tejribesiniň häzirki zaman ilmi usullary bilen utgaşdyrylmagy, ýyladyşganada bol we tebigy taýdan arasa hasylyň ýetişdirilmegi üçin amatly şertler döredýär. Ýyladyşganyň ýokary hili pomidor önümleriniň ilat tarapyndan aýratyn islige eýedigi bellenmäge münasipdir. Bu ýyladyşganada ornaşdyrylan häzirki zaman kämil enzamlar kärhanaň zähmetçi işgärleriniň öndürjülükli işlemegine mümkinçilik berýär. Ýyladyşganada ýetişdirilýän ýokary hili pomidor önümleri welaýatyň bazarlaryna, şonuň ýaly paýtagtymyň ýaşaýjylaryna uğradylýar. Ýyladyşganyň önümleriniň uly böleginiň daşary ýurtlara eksport edilýändigini hem bellemek gerek. Şu mewsümde onuň möşberi hassa artdyrylar. Ýetişen pomidoryň hasyly hepdede bir gedek ýygnalýar. Hasyl ýygymyna işleýän her bir ýygymçynyň hünär ustadlygyny görüp guwanýarsyň. Olar her bir düýpdäki ýokumly pomidor hasylynyň zaýasyz ýygnalmagy üçin ähli tagallalar edýärler. Yeri gelende bellemeli zat, ol hem bolsa ýyladyşganada pomidoryň dürli görnüşleriniň ýetişdirilýändigidir. Bu ýerde ýetişdirilýän düzüm pomidor hasyllarynyň barha köpelýändigini hem bellemek gerek. Ýyladyşganadaky ýeterlik mukdardaky howa şertleriniň bolmagy pomidor ekininiň gadaly ösmegi üçin şert döredýär. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň Daşoğuz vilayet komitetiniň hemde Türkmenistanyň Agrar partiýasynyň Daşoğuz vilayet komitetiniň işgärleri bu ýyladyşgana gelip hünärmenler bilen ýygy-ýygydan duşup durmagy, bu ýyladyşganaň işiniň hassa ilerlemegine özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Toý taçaklarynyň nadan ygmatlarynyň ýylyň ähli pasynda şeýle ajaýyp önümler bilen üstüniň ýetirilmegi guwandyrjy ýagdaýdyr. Göwnüň öterýän hasyl synanyňda bu ýerde hünärmenleriň zähmetiniň ýerine düşýändigini görýärsiň. Olar ýyladyşganada ornaşdyrylan kämil enzamlar arkaly işlemekliň netijeli usullaryny ele alýarlar. Netijede suwaryş, iýmitleniş we gödäwçilik etmek işleri diýsen göňüze alanyp barlýar. Hususy kärhanaň telekeçileriniň tagallasy bilen pomidor hasylynyň ýetişdirilmegi üçin ähli mümkinçilikler we şertler döredilýändir. Gyş faslynyň häzirki günlerde gazanýan netijeler diýsen guwandyrjydyr. Bu bolsa täze ýyl toý taçaklarynyň bu önümler bilen dol boljakdygyna güwä geçýär. Döredilýän şertler hem demgi mümkinçilikler üçin ýyladyşganaň işgärleri türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hem-de hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Terdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.